Allah tebarek we taala öz Kur'anynda öz zatyndan aýdypdyr, öz syfatyndan aýdypdyr. Zat diýen şu wujudy bolýar. Bila teşbih. Syfat diýip etýän edermenliklerine diýilýär. Allahu la ilaha illa hu. Allah şol padyşahy ki, şol ma'budi ki la ilaha illa hu. Şondan başga ma'budi ýok. Şondan başga laýyga ibadat, laýyga itaat, laýyga muhabbet ýok. El hay Allah ki diri. Ve tewekkel alel hay. Şeýle bir diri la yamutu. Hiç wagtda ölmeýär. Biz hem diri. O bir misal Allah da diri. Biz öljek, älem jahanda öljek, emma Allah Teala öljek däl. La yamutu. Hiç wagt öljek. El Hay, El Kayyum, şu älem jahan saklap duran. Men gözüň ýaşyny saklap bilemek gelende, men peşewimiň eýesi däl, sen dähretiň eýesi däl, sen öz emmanyň eline, egindäki emmandaky aýlanyp duran ganyň eýesi däl, emma ol Allah şuny saklap bilemzak, emma ol Allah şeýle bir zat ki El Kayyum, älem jahan saklap dur. La ta'khuduhu sine, ümrükmeklik Allah Taalada ýok. Şort gurmak ýok, we la nowm, Allah Taalada uklamaklyk-da ýok. Şeýle bir zaty ki hiç wagtda ýadamaýar, ýadamaýan adam, ýadamaýan ynsan hiç wagtda-da ýatmaýar. Şo taýdan ki jennete baraňda adama uky ýok diýýär. O näme diýip? Çünki jennetde diýýär ýadamaklyk ýok diýýär. Mettehada sahibete, Allah şeýle bir ýeke-täk zat ki onuň zenanasy ýok, we la welede, Allah Taalanyň oglan-uşagy ýok. Şeýle bir zat ki, leýse kemislihi şeý, hiç bir şonuň ýaly manant zat ýok. We huves semiul basir, Allah ýöne şenewa we bina men diýipdir. Ýut'imu älem jahana iýdirip duran şol. Biz öz hanabadamyzyňkyda galygly, älem jahana iýdirip duran şol. We la ýut'amu, Allah taala iýdirilmeýär. We la ýet'amu, Allah taala iýmeýän bir zat. Şeýle bir zat ki, Onuň manandynda Ahad, ýekta, bimesal zat, Allahus-Samad, binyýaz, hiç kime muhtaç däl. Lem ýelit, dogurmapdyr hiç bir zady, bol diýende bolupdyr. We lem ýulet, dogurlmapdyr ol. Ol huwel awwalu, awwaldan barmyşdyr, wel ahyru, ahyra çenli boljak, wez-zahiru, hemme görnüp duran gudrat, şoň gudraty, wel batyn, ýöne öz zaty görnenak. Öz zaty, Allah Taala ne form zatka? Ve lem yekun lehu kufu. Allah Taala meniň manandym ýok diýipdir. Meniň mislim ýok diýipdir. La wezire lehu şeýle bir Allah ki onuň weziri ýok. Ve la şerike lehu şeýle bir Allah ki onuň şeriki ýok. Ve la nidde lehu şeýle bir zat ki onuň mukabylynda hiç kim ýok. Ve la misle lehu şonuň manandynda nahwynda hiç bir zaty ýok. Yef'alu ma yeşa alem jahanda halan işini etýär. Hiç kime zulum edenak ýöne. Ýehebu limen ýeşâ'u inâse, halan bendesine gyz berýär, we ýehebu limen ýeşâ'ud-zukur, halanyna ogul berýär, ew ýuzewwijuhum zukranen we inâse, ýa hem ogul berýär, hem gyz berýär, we ýef'alu ma, we ýej'alu men ýeşâ'u akîmâ, Allah Teala her kim islese akîm, naza etýär. O näme diýip? Innehu alimun hakim. Allah Teala öz ylmy bilen, öz hikmeti bilen kime bermeli, kime bermeli däl, şondan habar bar. Kulillahumma malikel mulk, aýt, Eý Allahy ki, malikel mulk, patyşalaň patyşasy sen, tu'til mulke men teşä, her kime isleseň patyşalyk berýärsiň. We tenzi'ul mulke mimmen teşä, halandan patyşalygy çekip alýar. We tu'izzu men teşä, halany näme etýär? Yzzatmand etýär. We tudillu men teşä, Allah Taala halany zelil-u har etýär. Şeýle bir zat ki, Ýehdi men ýeşe, Allah Taala halany hedaýat etýär. O taýda näme etmeli? Allanyň halany boljak bolmaly. We yudillu men ýeşe, Allah Taala halanyny gomrah etýär. Her kim bolup ýörşüni söýmese, şol Hudaý Taala gomrah etýär. Zalike fadlullah yu'tihi men ýeşe, halanyny berýär. Allah Taala halanyny berýär. Her kimiňkini islese, ryzky-ruzysyny ýebsutur ryzka limen ýeşe. Her kime islese, günoňşugyny giňişlik berýär. Işlemeden näre ol? Depeden çözülmeli. Depeden çözülenden soňra etekden iş dogrulanýar. Etekden iş öwe gitýär. We ýakdiru limen ýeşe. Allah Taala her kimkini islese, daraň direňe salýar. Şol Allah ki Halyk, şol Zaty ki akyldan, fikirden, wehimden göňde öz hakynda aýdypdyr, Ve la yuhitune bihi ilme. Men Allanyň nä porumlygymy, näjiligini siz bilip bilmersiňiz diýipdir. Ve la yuhitune bi şey'in min ilmihi illa bima şa. Allanyň özi ki dursun, Allanyň ylmyndan da bir zat bilmeli bolsa, şol Alla irade etmese, hiç kim bir bilip biljek zady ýok. Halakas semawat, asmanlary ýaradan şol. Wal ard, ýeri ýaradan şol. Halakal insane min alak, ynsany bir doňul gandan ýaradan şol. Halakal insane min tin, ynsany palçykdan ýaradan şol. Halakal insane min tinil lazib, ynsany bir Bir ýabşak palçykdan ýaradan şol. Er-Rahman, şol mähriban Allah. Halakal insan, ynsany ýaradan. Allemehul beýan, keplemekligi-de öwreden şol. Allemel Kuran, Kuran okymaklygy-da öwreden şol. Ýahlukukum fi butuni ummahatikum, Allah Halyk, sizi ýaratýas eneliňiziň göwresiniň içinde, halkan min ba'di halkin, merhele-merhele ýaratýas. Fi zulumatin selas, Üç däne garaňkylykda Allah Taala bizi enemiň göwresinde ýaradypdyr. Inne fi halkis semawati wal ard. Asmanlar ýeri ýaradan şol. Wahtilafil leýli wen nahar. Gije gündiziň gidip gelmekligini ýaradan şol. Wal fulkillati tejri fil bahri bima yenfa'un nas. Derýadaky taýmyllar ki adamlara peýda berýär. Ony da ýaradan şol. Wa ma enzelallahu minas semai min ma. Depeden ýagyn ýagdyrýan-da şol, Fe-ahýa bihil arda ba'de mewtiha, Ýer ölenden soňra, baglar ölenden soňra, çaýyrlar ölenden soňra direltýän-de şol. Yzy gat boldy. Doga ediň. Fe-ahýa bihil arda ba'de mewtiha. Febesse fiha min kulli dabbe. Älem jahanyň tamam mahlugatlaryny ýaradan şol. We tesrifur riýah, ýelleri beýläk-şeýläk öwrüp-çöwrüp, ilerden, gaýradan, ýokardan ösdürýän şol. O şeýle bir zat. We sahabil musahhari beýnes semai wal ard. Şu buldy ki asman ýeriň arasynda musahhar, gögüňe uçup gidenak, ýeriň üstüne-de gelenak, asman ýeriň arasynda musahhar edip saklap duran şol. Wallahu halaka kulle dabbetin min ma. Şeýle bir Halyky ki, hemme zady suwdan ýaradypdyr. Halan jüreti ýaradypdyr. Näporym? Wallahu halaka kulle dabbetin min ma. Feminhum bady Allanyň ýaradanlary bar, men ýemşi ala batnihi, garnyna ýörüýär diýýär. Nämäňki ýalak? Ýylanyňky ýalak. Feminhum men ýemşi ala batnihi, garnyna ýörüýär. We minhum men ýemşi ala rijleýn. Allanyň ýaradanlary bar, iki aýagynyň üstünde ýörüýär. Ne gadar mahluklar bar. We minhum men ýemşi ala arba. Allanyň bazy ýaradanlary bar, dört aýagynyň üstünde ýörüýär. Ýahluku ma ýeşa. Allah şeýle bir zat ki, halan jüret halk etýär musulmanlar. Şu Allany öwmeklik, Halakas semawati wal ardy we ma beýnehuma, asman ýeräki dursun, arada her näme bolsun, ýaradan şol. Halakas semawati bi gaýri amadin tarawnaha, ýedi gat asman ýaradypdyr, biduni sutunike göze görünsün. Ibn Abbas radiyallahu anhuma şu aýany terjime etjek bolanda, şuňa näjereden heýran galypdyr şo. Halakas semawati bi gaýri amadin Asmanlary ýaradypdyr, bigaýri amadin tarawnaha, biduni sutuny ki görünmeýärmi? Ýa küllen biduni sutunmy diýipdir diýir. Biduni sutuny bar ki görünmesin, bigaýri amadin tarawnaha ýok. Küllen bigaýri amadin. Küllen bir sutuny ýok ki şony görer ýalak diýipdir. Şeýle bir zat ki musulman dogan, älem jahan şol ýeke bir Hudaýdan habar berýär.